بسم الله الرحمن الرحیم سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام موضوع این جلسه بحث دوم حجاب یعنی حجاب در بیرون از خانه و مراتب آن سخنران استاد بزرگوار حافظ امان الله خند یلمه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Musulman doganlarym elhamdülillah bahsi evveli hijab tökenli. Yani hijabi ki öýde bolmaly. Oň gürrüňsine gürrüň etdik elhamdülillah. Indi hijaby biruny hana. Daşaryk çykmaly bolýar zenana. Şonda näme suratynda çykmaly, näme ýagdaýda çykmaly, näme ýagdaýda çykmaly. Musulman doganlarym şu bir hakykat biziň ýüregimizde otursyn ki bizi Allah Taala şu dünýä imtihandan şemi beripdir. O bir adam ki imtihanda bolsa, ol hemişe şol aýdylana görä bolup başlagaý. Çünki maksat näme? Maksat ahyret. Yani Allah Teala sen şu gün güne ýaz gurelak gelýär. Öwde de orak bar. Ýamaşan ýene güýz gelýär, gyş gelýär, ýamaşan ýene ýaz gelýär. Allah Teala ýyly öwrüpdi. We ölüp ýatan ýer direldipdi, öldüripdi, direldipdi, öldüripdi. Şuň hemmesiniň bir peýamy bar ynsanyýete, ki ynsanlar, erkekler, zenanlar, bir ýaşyllygyňa daýanma, bir saralyp duranyňa daýanma, bir kiçikligiňe daýanma, bilmeýän ejizligiňe bara hem daýanma, horlanma. Seň hemmesi näme etjek? Başdan geçjek zatçy. Indi ene sen şu bir däne däne gögerme bolanda ölüp ýatan däne. Ha ol ýok ol. Ölüp ýatan dänäni ýere gömýärler. Ýerden saralyp çykýar, solup çykýar, gyşaryp çykýar, ýabşyp çykýar. Göňe galýar, ýel beýläk urýar, beýläk urýar. Ýagyn üstünden, sowuk üstünden, äpet üstünden gögräk gelýär, ýaşyllaýar, düwýär, onsoň saňa diýsem hoşalaýar. Baglar hem şoram. Awudallanýarlar, inälek hem öwläk bolsa miwe berýärler. Ondan soňra miweleri ýolýarlar. Näme galýar? Bag bilen ýaprak galýar. Ondan soňra ýuwaş-ýuwaş güýz gelýär. Ýapraklar urup gitýär. Ýamaşlardan näme etýär? Bag galýar, tene galýar. Ýene ýene gelen ýene şu döwür urtdy, döwür urtdy. Şuň hemmesi näme delil? Meni seni musulmanyň zindigitde el iş Biz awal ýokmuşdyk. Allah Taala ýokdan bar edipdir. Ýamaşjadan-da inälek hem öwräkde oglanjyk bolup dünýä gelipdiris. Ondan soňra bäri hem oýnapdyrys, gülüpdiris. Häzir çykyp barýan ekine şahalap barýan, hoşalap barýan mana arpa bugdaýa meňzeýäş. Oň gögräk çykýansyň, öýlenmeli bolýarsyň. Ogully bolýarsyň, gyzly bolýarsyň, ony çykarýarsyň, düwen miwe şula. Otam bulary-da seçýärsiň. Ogul gitýär öz öýüne, gyz gitýär durmuşyna. Nihaýetden ýene bar hem şol ikide erkek keleý bolup galýarsyň. Nämä göz eşidip dur? Ajala göz eşidip dur. Musulman dogan haçan gelip-de alyp gitse gidämeli. Wa min aýatihi enneke teral arda haşi'a fe iza anzalna aleýhel ma ihtezzet we rabat innellezî ahýaha lemuhyil mewta. Wa min aýatihi Allanyň nyşanlaryndan bir nyşany Nämäň nyşanysy? Öwrüläp direlmekligiň hakynda. Enneke teral arda haşi'a, Sen ýeri görýärsiň, çelem-çäş bolup ýaty, orak orlupdyr indi, hoşa külden orlupdyr, ýer galypdyr, ýer symyş galypdyr, gelipdirli dik urupdyrlar, azal urupdyrlar, ýer agdaryp gaýdypdyrlar, bir aý ýagyn ýaganak, iki aý ýagyn ýaganak, üç aý ýagyn ýaganak, tozallap ýaty ýer. Fe-izâ enzelnâ aleýhel mâ, Her wagty ki bize Allah depeden ýagyn inderýär, si Allah Taala näme bolýar? Gymyldaýar, ihtezzet we rabet, gymyldaýar we göňe çişýär, näme bolup gelýär? Şo ýeriň aşagyndaky ölüp ýatan arpalar, bugdaýlar, ýene bir zadyň däneleri, hemmesi gögerip gelýär. Allah Taala musulman doganlarym şuny nyşan edipdir, Innellezî ahýâhâ lemuhyil mewtâ, Bişek şol Allahy ki şu ölüp ýatan ýeri direltýär, ölüp ýatan ýanlygy direltýär, ölüp ýatan baglary direltýär. Näme etjek şo? Lemuhyil mewta. Gat'an şol Allah ölüleri-de direltjek. Innehu ala kulli şeýin kadir. Bişek şol Allah her bir zada kadyr. We huwe ala kulli şeýin kadir. Hä musulman dogan, maksat şi. Negerişi islamy şi. Jahan bini islamy şi. Ki meni sen Allah Taala şu dünýä bir maksat gerekli ýaradygyny. O hem şu taýdan şo maksat bilen maksatlanyp ýaşamaly. Ki biz inelekim öljek, muňa hiç bir şek ýok. Ölümden soňra Allah tebarek we taala huzuryna baryp jogap bermeli musulman dogan. Ondan şu taýdan şu dünýe zyndan şi. Ed-dünýä sijnul mu'min. Pygamberimiz aýdypdyr, şu dünýe imanly adamyň zyndany diýipdir. Zyndanda bir wagt biri girip gören bolsa bilýändir. Halan zadyňy iýdirmeýärler, halan zadyňy içdirenaklar, halan zadyňy geýdirenaklar, halan ýerde oturdanaklar, halan wagtyňy ýatyranaklar. Halan işiňi etdirenakla musulman dogan. Şu dünýede şeýle. Görýäňmi sen musulman ýaşajak bolsaň halan wagtyň ýatyp bolmaýar. Alladan bilen oturmaly. Halan zadyňy iýip bolmaýar. Halan zadyňy içip bolmaýar. Halan zadyňy geýip bolmaýar. Halan ýeriňe baryp bolmaýar. Halan zadyňy eşidip bolmaýar. Halan mejlisiňi tutup bolmaýar musulman dogan. Halan zadyňy wala gözläp bolmaýar musulman dogan. Näme etmeli? Yslama görä ýaşamaly. Muňa jennetul kafir diýipdir. Kafiriň jenneti. Ol adamyňky kyýamata imany ýok. O dünýe ol adamyňky o dünýä aý gidip gelenmam, baryp gelenmam diýip şek edip dinden çykypdyr, imandan çykypdyr musulman dogan. Ol adam, ol adam halan zadyny iýer, halan zadyny içer, halan zadyny geýer, halan jürhe oturyşar. Näme diýip? Çünki onuň bineşi şeýle. Negeri şoň şu dünýä, şu dünýä, şu dünýä. Dünýe näme? Dünýe dünýe diýende giblisini ýaşaýyş ölüp dur, direlip dursa, o dünýe ýok diýen adamlaryň negereşi. Emma elhamdülillah biziň negereşimiz Kurany, biziň maksadymyz näme? Allah tebarek we taala öz Rabbymyzy razy etmeklik. Şol Allaha iki gijämiz şoň elinde, gündizimiz şoň elinde, hä, kalbymyz şoň elinde, peşew dehletimiz şoň elinde, medämiz şoň elinde, iýmämiz şoňky, içmämiz şoňky, hemme zat şo musulmandygyny şo Allah beripdir. Indi şo taýdan biz baýat paýbent bolup ýaşamaly. Baýat aýdylana görä ýaşamaly musulman doganlar. Indi şol bir murdy iki piş gelýär. Şu behsi dowamy hijap zenany zahir çyksak bolýar. Şu taýda behsi mährem we namährem bolýar. Mährem bilen gitmeli. Mährem bilen gitme bolanda mährem bilen nä forum gitmeli, nä suratynda gitmeli musulman dogan. Wagty ki bir zenana zahir çykmaly bolýar. Şu taýda gerekli bolýar ki jelbap geýmeli. Elbetde jelbabyň hakynda awal gürrüň boldy. Geçenki gürrüňlerde. Jelbap geýmeli, bir puşeşi gerek, kişi zenana jelbabyny geýsin, depesinden ta topugyna gelinçä, ha, bir puşeşi bolsun, eline ellik geýsin, aýagyna jorap geýsin we ýüzüne-de näme, perde etsin, her bir suratynda ýaglyk bilen etsin, ýaşmak bilen etsin, her bir suratynda, şu suratynda gerek. Elbetde, muň hakynda men ýamaşadan gürrüň bermäýin ki, hejap bilen owrat parh etýär. Muň hakynda owal gürrüň geçdi. Owrat bar öýüň içinde, owrat namazyň gürrüňi, Klipçik bolup barha durýar zenana awrat ol namazyň gürrüňi, hejap diýerler daşaryň gürrüňi o gürrüň kürrüň barahyn jüdägana gürrüň. Hejaby biruny hana üç däne gysym şo. Depäňde bir örtgi gelmeli gadym türkmeniň çäşewi ta ke topuňa gelinçä men öz dogran enemden eşitdim şuny. Aýdardy-da ke şeýle şeýle biz Başymyzda bir zat bardy, başatar diýerlemişdik oňa. Çärşew diýerlemişdik-de. Gije-gündiz başymyzdan aýyrmardyk diýdi ejem şony. Öz dogran enemden eşiden gürrüň musulman doganym. Käwagt zat, şu zatlar bizde barmyşdyk, emma mutäessifana biz ellenmepdiris. Gürrüň hulasa edeýin ki, zenana bir örtgi bilen bolmaly, elinde ellik, ýüzünde örtügili, iki gözüni bar ahym, bir gözüni fakat ýoly görmeklige ejazasy bar, Ýogsa-da näme etýär, getirýär burnuň depejigine goýýar, çargyny etek basýar, iki gözüne näme etýär, hiç kime kökezmeýär, ýa gözüniň öňünde perde etýär, hiç kime kökezmeýär. Goşa suratynda aýagynda-da hetmin-hetmin musulman dogan joraply bolmaly. Onam ştada şu gürrüň wagtyky başlamaly bolýar, ştada awwalam bir bilmeli zat bar. O-da näme? Ki zenana esl Allah tebarek we taalaň Kuranda aýy-sisi Sure Ahzabda aýtşy ýalak, Wekarna fi buýutikunna, Eý zenanlar, öz öýleriňizde oturyň diýipdir Allah Tagala. Esl zenanaň ýaşamaly ýeri, bolmaly ýeri, hoşluk etmeli ýeri, hökümet etmeli ýeri, asaýyş tapmaly ýeri nire? Öýde oturmaly. Oňam ştada indi bir zerurat bolýar. Zerurat bolmasa zenana daşary çykmaly däden. Zerurat bolsa, onda zenana daşary ýaňky suratynda hejaby islamysyny raýat etdi bar hem çykmaklygyna ijaza bar. Indi şal ýene gürrüň şuň üstüne. Zerurat diýip näme diýerler? Iki gürrüň bar musulman dogan. Ýaňky Mejletül Ahkamyň şerhinde Durul Hakk Hukkamda bar ahim şuny gawy açyklap aýdypdyr. Bir gürrüň bar zerurat, bir gürrüň bar ihtiýaç diýipdir. Ihtiýaç bilen zerurat näme parhy bar? Ihtiýaç diýenleri saňa gerek zat. Bolmanda bilen ýaşap bolýar. Maşyn saňa ehtiýajyň, motor seň ehtiýajyň, çarh seň ehtiýajyň, maşyn lawaşy seň ehtiýajyň, jaru-bergi seň ehtiýajyň. Şular ehtiýaç. Şular bolmanda bilen marahym näme bolýar? Ýaşap bolýar. Emma zarurat diýip bir zat bar. Aga şu bolmasa bolmaýar. Öýde iýmäne-de ýat ýok. Iýmeseň bolmaýar. Dükdüre gitme bolýar. Gitmeseň bolmaýar. Bir wagtda uruş, dawa bolupdyr. Gyzabata gitmeseň bolmaýar. Hemsaýaňa barmasaň bolmaýar. Ene-ataňy görmeklige gitmeseň bolmaýar. Din tälimini öwrenmäne gitmeseň bolmaýar. Ýa biri geljek bar ahim ulumy dinini täsir etjek başga ýere gidip okyp. Ýa hatda danyşgahy doktorana bolsun gidip men okyjak. Gidip muallim boljak ummat yslama hyzmat etjek. Şuňa meňzeş zatlar musulman doganym bar ahim ki eger ol bir muratlar ki ki şo bolmasa bolmaýar şoňa näme diýerler zerurat diýip aýdylýar. Ehtiýaç diýenler näme? Bolmanda bilen muşkil ýok. Emma zerurat diýenleri şu bolmasa musulman dogan bolmaýar. Biz göde äwwelki merhelede wagtyky zenana daşy çykmaly bolýar. Zeruraty bolmasa näme etmeli bolýar? Çykmaly däden. Kim aýtýar? Allah tebareke we taalanyň şu aýy siýo se sure Ahzabda gelýär. Wa karna fi buýutikunna. Eý zenanlar siz öz öýleriňizde oturyň, şu öýden siz çykman oturyň diýip musulman dogan. Otam şu taýdan eger zenana öýde bolsa, We zenana daşy çykmasa, şuň özi ulakam bir ybadat. Ki, Pygamber Huda aleýhisselam ol bir zenany ki, öýde gelip tebarek hem öýüň işleri bilen, öýüň işleri meşgul adamsy gelende rahaty ehsas etsin, öňünden teýýar bolup otursyn, işlerini zatlaryny dogrulap, Pygamber Huda aleýhisselam şolara barahym buşluk beripdir. Mujahidane fi sebilillah ýalak. Ýani Allaň ýolunda gylyçlap kafirler bilen uruşmaly, şolaň sogaby şolara beriljek. We ondan bärde erkek adamlar daşarda näme sogap iş etse, eýnen şol bara hem zenanalara beriljek diýipdir musulman dogan. Indi geldik, zarurat tapyldy indi. Ehtiýat bilen zaruratyň gürrüňine düşündik. Indi gelip bir zarurat boldy. Zarurat bolmaly bolsa, onda näme bolýar? Öz mähremi bilen daşaryk gitmeli. Mährem bilen gitsin, bidune mähremsiz daşaryk hatdil imkan çykmaly däldir. O bir wagt mährem bolmasa, Onuň jüdegene bir gürrüň bar. Pes äwwel muhlatda zeruret tapylyp dur gitmeli bolup dur. Pes näme etsin mährem bilen gitsin we mähremsiz bara hem gitmesin. Ýa ondan bärde-de namährem bilen gitmesin beýle şeýle. Osam indi ştada daşary çykmaly bolýar. On wagtyka gitmeli bolýar. Pygamber sallam aýtdyr, Leýse lin-nisa'i wasat taryk diýipdir. Zenanalar daşary çykmaly bolsa diýipdir, ýoluň ortasyndan ýörimeliler diýipdir. Tawarak-tawarak, kenarrakdan ýörimeli diýipdir. Ondan soňra, eger gelipdi barahym, adamsy bilen mährem bilen daşy çykyp ugrapdyr. Baranda erkek adam bile bilen maamala etmeli bolýar. Bir zat almana gidipdir, bir many görmäne gidipdir, dükdere barypdyr. Haýsy bir iş etmeli bolsa, erkek adamy mähremi baka, zenananyň haky ýok, Barypdy başyna başga erkekler bilen kepleşmeklige. Pygamber nähi edipdir? Nehän nebiýu sallallahu an-nebiýu sallallahu aleyhi neha en yetekellemun nisa'u illa bi izni ezwajihinne diýe. Pygamber sallam gaýtardy, nähi etdi diýe. Nämeden? Ke zenanalar adamsynyň ejazaty bolman keplemeklige diýipdir. Keplejekmiň? iPhone-a jogap berjekmiň? Telefona jogap berjekmiň? Baryp monşi bilen kepleşjekmiň? Haýsy bir iş etjek bolsaň, hetmi şo adamsynyň nämesi gerek? Musulman dogan bar ahym, ejazaty gerek. Ejazaty bolsa bolmaýar. Ondan soňra-da üstüne atyr zat salyp-da çykmaly. Be hiç ulman ne kerem bolsun, hulasa ýa zirbegali bolsun, haýsy bir otkulam bolsun, haýsy bir ysy zady ki zenana çalyp-da daşary çyksa, Pygamber Huda aleýhissalam bar ahym, şol zenana zynakar diýipdir musulman dogan. O näme diýip? Çonki şu biz erkek adam, biz erkek adamlary şu zatlar tehrik etýär musulman dogan. Şu erkek adamlaryň tehrik bolýan zadyny jamy adam Pygamber Hudaý aleyhisselam fesat derejegini bilip, şu zatlaryň öňüne geçipdir, etmeli zat däl diýipdir. Indi bularny bir gürrüň barda. Biri hem tüýde hiç çykyp gitýär. Üstüne atyr çalyp gitýär. Eýýema imraatin, haýsy bir zenany ki, üstüne atyr çalyp-da, daşary çyksa, onuň munuň-da bar hem şoň ysy onuň munuň burnuna degse, fehiýe zaniýetun, pygamber şo zynakar diýipdir. Bu kende muňa hiç bir gürrüň ýok. Ondan bärde ýene bir gürrüň bar. Bir zenana metjide gitýär. Zenanalar metjide gitmekligi dogrumy? Zenanalar öýde metjit, öýde okysa namazyny, metjitde okaýandan 25 barabar sogap kän. Zenanlar äsli öýde bolmaly. We Hanefi mezhepde şuňa musulman dogan behiç suratynda äsli mezhepde şuňa ijaza ýok. Elbetde, bäzi ulamalar, ulamaýy muasyr, eger zenana jumga gün diýipdirler, gürrüň gulak asmana gitjek bolsa, üç däne şert karar beripdirler. Bir, hejaby yslamy bolmaly diýipdir, ýagny jelbap bolmaly. Ýüzi örtügli bolmaly, eli ellikilje, mährem bilen gitsin diýipdirler. Heleýleň erkekden girýän gapysy aýra bolsun, heleý erkegi görmesin, erkek-de heleýi görmesin diýipdir. Şu suratynda jymga barjak bolsa, gürrüň gulak asjak diýse, şuňa bäzin ulamalar ijaza beripdir. Oňa-da gitmän, elhinde gürrüň gulak asjak bolsaň CD-ler kän, nawarlar kän, şuny öýde gulak asybermeli, şol iňki gawusyny hem öýde oturyp-da barahym namaz okymaklyk musulman dogan. Otam, şuny aýtjak bolup barýardym. Bir zenana gitýär mesjide. Hijab yslamy ýok. Dogry däl. Mährem ýok ýanynda. Dogry däl. Oam üstüne atyr çalyp gitdi pygamber. Haýsy bir zenana ki, Eýýuma imraatin, haýsy bir zenana ki, Mesjide garsyn gitse we üstüne-de atyr çalyp gitse, üstüne atyr çalyp çykypdyrmy? Pygamberimiz näme diýýär? Şo zenana öwrülip-de gelip-de gosly jenabat etmese, gosl etmese, şoň namazy kabul däl diýipdir. Waý bahal ol zenany ki hemin töri çykyp gitýär atyr çalyp, o pygamberimiz oňa zynakar diýipdir. Bu zenananda gürrüň şo. Namazy kabul bolmaýar, ta madamiki öwrülip gelip-de näme etsin? Gosl etmese diýipdir. Bu bir gürrüň musulman dogan. Ondan soňra indi şu taýda äsli näme etmeli? Mährem bilen gitmeli. Mähremi ýok öýde, kelasy Kurana gitjek. O şoňa meňzeş bir zeruret bolupdy-da, oglan bala hem dükdüre gitmek bolupdy. Haýsy bir ene-atasyny görmäne gitjek bolupdy, zat etjek bolupdy. Şundan öýde-de mährem ýok, ene-atasy, dogany ýok ýa ogly ýok ýa ýene bir zady ýok. Gitjek bolsa musulman dogan, şu tada Pygamberimiz diýipdir, Eýýuma imraatin harajat min beýti zawjiha bigaýri izni zawjiha diýipdir. Haýsy bir zenana ki öýden çyksa, adamsynyň ejazasy ýok, känat fi sahatillah hatta terji'a. Şol Allaň nardalygyna şo zenana ta zamany ki öwrülip gelýänçä diýipdir. Ýoham dedi, Ew ýerda anha zewji, ýoha-da adamsyny razy etmeli diýipdir. Bura gidipdir günäkär bolupdyr, razy etmeli, ýoham-da hetmin marahym ejaza alyp barahym çykmaly. Zenananyň haky ýok, öýden marahym bidun ejaza adamsyndan marahym beýle şeýle çykyp-da bar hak etmeklige. E, bir zat barmy? Hem saýla barmaklyga, oňa-muňa barmaklyga külli ejaza berilýär-de. Oňa hiç kim müşkil ýok, ol ejaza berlipdir. Oň şo suratynda bolsa, aslynda onda mährem bilen gitsin, o bilen bolmasa-da näme, öz adamsynyň ejazasy bilen şo suratynda näme bolýar, hijab islamyny raýat edip çykmaly musulman dogan. Bu gürrüň şa çenli boldy. Indi şada mährem ýokda, bir zeruret peş gelip dur. Migdary seferden bäri Mygdary sefer näçe? Ulamalar muň hakynda muhtelif raý bar. Türkmen sährada gürrüň 82 kilometr. Ýeri sen şu ýaşap duran ýeriňden daş töwereňe 82 kilometr zenana bir zeruret bolýar. Öwse sen şuny görmeli-la, wagan şu seňe bolup duran zeruretmi ýa zeruret dälmi? Sen şu wagt şu wagt gitmäniň bilen boljak zat ýok ýani. Ha, şu bir oňuşmar ýalak däl. Eger zeruret bolmasa, çykmaklygy dogry däl. Zeruret bolsa, onda näme etsin? Migdary seferden bärik Adamsy bar, ejazasy bilen, äsliki adamsy bilen, mähremi bilen. O bolmasa-da, mygdar seferiň içinden bärde öz hijab-y islamysyny raýat etdi barahym, kelasy Kurany ýa şoňa meňzeş haýsy bir zeruret bolsa barahym, hijab-y islamy bilen barahym gitmekligi ejaza bar. Onda şada bir gürrüň bar, mähremim ýok diýip, namährem bilen gitmekligi ejaza ýok. Bir murat peş gelýär, sen dükdere barmaly, meriz getirmeli, bir murat peş gelip dur. Ýanyňda sen erkek adam gerek. O mähremiň-de ýok, namährem äkitmek otdudany. Şonda-da raýat etmeli. Erkek adam ol öwden ýörisin, zenany irden ýörisin, bile oturmasynla, şoňa meňzeş bar hem islami hijaby näme musulman dogan ştada raýat etmeli. Otam ştada indi şu gürrüňi aýdasym gelýär. Zenanlar bar biziň aralarymyzda. O Türkiýede mamlet gezip ýörler. Beýle şeýle mamlet gezip ýörler. Migdar seferden daş. Awala şu şu iliň arasynda Sen bazarda, zatda görýäň, heleýler mamla edip durlar. Dükände mamla etýär, perde ýok, zat ýok arada. Şulaň şu bolup berşiniň özi ulakam bir günäkärçilik musulman dogan. Dogry Allah Resulyň aýdanyna ters. Hudaý bilen pygamberiň mana hem jeňine perçem galdyran adamlar şular. Ki Allah Taala Kuranda zenanalar bar öýde otursyn diýip durlar. Bidun öýde otursyn diýipdir, bidun zerur çykmasyn diýipdir. Çyksa-da üstüne atyr çalmasyn diýipdir. Şu duran ýüzi örtügli bolmaly diýipdir. Eline ellikli bolmaly diýipdir. Bular syrahaten gelip barýan mamla kesip ýaly musulman dogan. Bul günoňşukda bereket bolmar. Gaňyr baş bir günäkärçilik. Eger bir adam şu ýagdaýda dünýeden gitse, ol adamdan Allah Taala narda musulman dogan. Haly erkek bolsun, haly heleý bolsun. Indi bir gürrüň bar. Gitýär o Türkiýä gitýär. Daşary ýurda. Türkiýede-de mygdary seferden daş Gidýär barahym, namährem, biduni mährem çykyp gidýär. Muňa ne adamsynyň ejaza bermek haky bar, we ne zenana adamym ejaza berip çykmaklyga ejaza bar. Erkek adam ejaza berjek bolsa, migdar seferiň içinde bärde bir zeruret bolsa, ehtiýaç däl, bir zeruret bolsa, ejaza gitjek bolsa gidersin. Emma migdar seferden aňryk Ne zenanaň ejazasy bar çykmaklyga we ne erkek adamyň ejazasy bar ahyn, ejazasy bar ki, öz zenasyna näme etsin, Hudaý saklasyn, ejaza bersin, gitjek bolsaň gidibersin diýip. Ondan soň ştada bir gynanç bolan bir gürrüň bar ýöne. O-da näme? Zenanalar bar. Haja gitjek bolýarlar. Haja seň boýnuňa parz bolupdyr, mähremiň ýok dämi? Seň boýnuňa parz däl-de şu wagt. Seniň gitmekligiň ehtiýajy ýok. Gelýär ýalandan özüni bir ahun atlyň birine çatýar, bir sopy atlyň birine çatýar, bir ak börükliň birine özüni çatan kişi bolýar ýalandan. Ki otada gitsin barahym hamana är-heleý bolup barýan şekilli. Öwrüp geldi ýaňaşan talak berme şekilli. Set derset bar haram şu nika musulman dogan. Beýle bir nika ýok şu islamda. Ki muwakkaty gidip gelmeklik. Mana şu dogry şu sygaň özi boldy. Şahy donmamyň meger näme. Nika boljak bolsa ebedi bolmagy bolar. Bu ýalandan bärde öz ýanyndan özüni dogrulap, sen nirek bolýarsyň seni? Sen Allahny razy etmäne bolýan dälmi? Allah Taala şundan naryza-da. O musulman dogan şuň hakynda şul iş gaty günäkärçilik gynansak-da öz aramyzda bar. Ondan sonra-da zenanlaryň bar ahym beýle şeýle gabrystana gidip, gabrystana gitmek musulman dogan zaruret däl. Heleýleň behiç onman gabrystana barmaklygy dogry däl. Meger bir wagt zenanlar, o ýaşuly zenanlar diýipdirler. Şeraýat goýupdyrlar, gynansak-da şeraýatlar biziň aramyzda tapylmaýar musulman dogan. Onsoň şu taýdan inşallah taala şu mährem bilen gitmeklik, namährem bilen gitmesizlik, mähremiňde bolmasa ýanyňda hijab-y islamy raýat edip gitmeklik, ejaza bilen alyp çykyp gitmeklik, ýoluň gapdalyndan ýörüp gitmeklik, we barahym jelbap zadyň geýipdi bar, üstüňe atyr zat çalyp barahym gitmesizlik we şoňa meňzeş erkek adam bilen daşarda kepleşme bolanda bir wagtda eliňi agzyň öňünde goýup ýa şoňa meňzeş barahym Sözüň ýogyragy gepleşmeklik musulman dogan dogry Allah tebarek we taalaň dinine görä ýaşamaklykçy. Emma munuň tersine şuň hemmesi musulman dogan gaty bir günäkärçilik. Allah tebarek we taala biziň hemmejigimize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.